Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baqi tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Gepleşmenin başynda hurmatly prezident bilen garaşda hemişelik bir tarap Türkmenistanyň senagat işgärlerini iweren gutlaw bilen tanışdyrýar. Hurmatly senagat işgärleri, sizi berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ilip ýylandyran ýylda hemem mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň uly dawra bilen toýlanan ýylynda giňden bellenip geçirýän senagat işgärleriniň güni bilen tüýsürükden size berk can sağlık, uzak ömür, garaşsyz watanymyzyň milli ykdysadyny ösürmek, ýurdumyzda senagat taýdany ösen döwletliň hataryny goşmak uğruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistan syýasy, ykdysady we medeni uğurlarda uly üstünlikleri gazandy. Bu ýyllarda ýurdumyzda hemme taraplaryny ösürmäge niýetlenen maksatnamalar kabul edildi. Gelecekler üçin döwlet syýasatynyň ileri tutilýan möhüm uğurlary kesgitlendi. Ata watanymyza garaşsyzlygyny ýewrundan soňra ýurdumyzyň senagat pudugy çalt depkinler bilen ösdi. Garaşsyzlyk ýyllaryna ykdysadyň ähli uğurlaryna gazanılan ägurt üstünlikleri ýurdumyzyň beýleki puduklar bilen bir hatarda senagat pudugynyň zähmet söýür, agdy bir işgärlerim özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Häzirki döwürde berqarar döwletimizde milli senagaty ösürmek, bu pudugy maýy goýumlaryny gönükdirmek esasynda täze döwrebap önümçilik kärhanalaryny gurmak, hemem odaly hereket edýän kärhanalary döwrebaplaşdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň uruntuýan önümçilik kuwatlyklaryny döretmek, hemem pudugyň eksport mümkinçiliklerini ýokalandyrmak, sanly ykdysadyty pudugy ornaşdyrmak, sanly innowasion tehnologiýaly önümliň önümçiligini ýola goýmak wediplary üstünlikle amal aşyrylýar. Ýurdumyzda halk hojalyk toplumyny senagatlaşdyrmaga gönükdirilen başlanyşlar senagat puduklarynyň ukgunly ösüşine uly itereg berýär. Bugünkü günde senagat toplumy halk hojalygynyň beýleki puduklarynyň öň başçysy bolmak bilen puduklaryň geljekki ösüş üçin binýat bolup durýar. Geljegi uly hemem eksport urly senagat puduklaryny ösüşiň täze belentliklerine çykmaga, halkymyzyň awadançylygyna gönükdirilen döwlet syýasatynyň maksatlary öz beýan tapýar. Ýurdumyzyň halk hojalygynyň esasy puduklarynyň biri bolan senagat we guruluşyk önümçiligi pudugyny düýpli özgertmeleri üstünlikli dowam etdirilip, ýurdumyzda innowasion enjamlar bilen üpçünedilen döwrebap senagat kärhanalary gurulýar. Bar bolanlarynyň durky täzelenýär. Senagat kärhanalarynyň maddi enjamyny binýady barha putulanýar. Pudugy dünýä ölçegine laýyk gelýän öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Senagat we guruluşyk önümçiligi pudugy ýurdumyzyň ähli künjeklerini alınıp barylýan giňerimli guruluşyklary zerur bolan guruluşyk önümleri hemem beýleki serişler bilen üpçünediýär. Guruluşyk materiallar pudugyny önürleýän dürli görnüşli önümliň möçberi, şol sanda daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň oruntuýan önümliň möçberi, munyň berägem artdyrlar hemem pudugyň eksport mümkinçilikleri ýokalanyrlar. Häzirki döwürde Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň senagat we guruluşyk önümçiligi ministrliginiň 2020-2023 ýyllarda senagat we önümçilik desgalaryny gurmak hakynda kararyna daşlykda ýurdumyzyň vilayatlarynyň etraplaryna hemem şäherlerine häzirki zamanda döwrebap senagat desgalarynyň guruluşyga alınıp barylýar. Bu bolsa ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmaga uly goşant bolar. Hemiýe senagat pudugy milli ykdysadymyzyň geljegi uly we çalt depkinli ösýän puduklarynyň biri hasaplanýar. Bu puduk mineral dökünleri natri sulfadyny, ýody, bromy hemem brom önümlerini, çeýniki uglarody we beýleki hemiýe önümlerini önürýän puduk bolup durýar. Mineral dökünleri önürmegiň giňerimde alınıp barylmagy, hemem olaň görnüşleriniň köpeldirmegi, ýurdumyzyň owy hojalygynyň mineral dökünleri bolan islegini öz güýjümiz bilen doly kanagatlandyrmaga şert töretdi. Hemem olaň daşary ýurtlary iberilmegine ýola goýmaga mümkinçilik berdi. Berqarar döwletimizde hemiýe senagatynyň döwrebap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan kuwatly täze kärhanalary gurulup ulanmaga berilýär. Bu bolsa diňe bir hemiýe senagatynyň däl, eýsem tutuş senagat pudugynyň ösürilmegine uly itereg berýär.
onu hil taydan ötüşünü üpçüne diye hemimi yurdumuzda önürleyen önümlüğün bäsleşige ukuypulunu yuqoranır ya. Hormatly Senat pudunyň işgärleri, size Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyny watan ilip ona edilen ýylda giňden bellenilýän Senat işgärleriniň güni bilen ýene de bir gedek tüý sürükden otlaýan. Size Berkcan saglyk, asuda we bagtyar durmuş. Garaşdyda Türkmenistan döwletimiň Senat puduny ösürmekde alyp barýan asylly işleriňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler kitabynyň 13-nji tomynyň neşr edilmegi milli dermanyň tutuş halkymyza hem dünýäniň alymy jemgyçiligine özi bolşy sowgady boldy. Kitap bilen tanışdyryş dawarlary ýokary ruhunetlige beslenýär. Türkmenistanyň prezidenti, ýurdumyzyň Ilymlar Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ilmlarynyň doktory, professor Gurbanguly Berdimuhammedowyň ensiklopedik işi ýurdumyzyň baý ösümlik dünýäsi hemde halk hojalygynyň gadymy däpleri bilen gyzyklanýan okuýjylaryň giň toporuna niýetlenenler. Çykyş edenler milli liderimiziň 2009-njy ýylda başyny başlayan ilmi işiniň dowamy bolan täze kitabyň aýratyn ähmiýetini bellediler. Bu düýpli ilmi işiň esasyna günnäger lukmançylygynyň görnükli alimlarynyň hemde tebiği dermanxana ýygyderli ýüzlenýän türkmen tebipleriniň nesilden nesile geçip gelýän iň gowy tejribesi goýuldy. Kitabyň sahypalaryna enseme dermanlyk ösümlikliň, şol sanyna belli bir ýerlerde duş gelýän ösümlikliň melhemli käfiýetleri, olary ilmi we halk lukmançylygyna ulanmagyň mümkinçilikleri jikmejik beýan edilýär. Milli liderimiz olaň öwrenilmegine durmuşynyň köp ýyllaryny başlady. Dabara gatnaşyjylaryň belleşleri ýaly mazmuny boýunça öz bolşy ensiklopediýa türkmen topragyny ösýän, asyrlaryň dowamyna dürli keseller bejermek üçin netijeli ulanylýan ösümlikliň melhemli käfiýetleri barada bilimliň hazynasy bolup durýar. Döwlet başdanymyz okuýjylary ekilýän we ýabany ösümlikler bilen akademik nukdaý nazaryndan tanışdyrýar. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitap türkmen ösümlik dünýäsiniň öz bolşy ensiklopediýasy bolmak bilen şu geçen ýyllaryň içinde diňe ýurdumyzyň derman senagatynyň işgärleri we lukmanlary üçin näle eýsem kitabyň dünýäniň dürli dillerini terjime edilmegi netijesinde oň bilen tanışmak mümkinçiligine eýe bolan daşary ýurtly hünärmenler üçin bakadyna ýetip bolmajak gollanma uruly. Tanıştırış dawaralaryny bellenişi ýaly milli liderimiziň ilmi işi ýurdumyzyň diňe derman senagaty ilmi näle eýsem dünýäň fitoterapiýasyny ösdürmäge de uly goşandyny goşar. Elbetde täze neşer lukmançylyk işini asyrlardan bäri dowam edip gelýän däpleri hemde döwrewap innowasiýalary utgoşdurmak bilen bir hatarda tebiği çygmalan ýokary netijeli dermanlyk ferişdelerini döretmek boýunça işe itergi berer. Hut şu ýörelge saglyk döwlet maksatnamasyny işläp taýýarlanan döwlet başdanmy tarapyndan Türkmenistanyň derman senagatyny ösdürmegiň esasyna ýola goýuldy. Derman senagaty işgärleri döwlet başdanymyzyň kitabyndan maglumatlary alyp ýurdumyzda ösýän ösümliklerden täze dermanlyk ferişdelerini işläp taýýarlaýarlar hemde däri dermanlary öndürmegiň möçürlerini artdyrýarlar. Bu kitap milli liderimiziň köp ýyllyk ilmi barlyk işiniň netijesi bolup durýar. Şeýle-de ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary, insanperwer hemde alim bilim ulgamlary ýaly möhüm ugurlarda gatnaşyklary hemme taraplaryň berkitmek işine hyzmat eder diýip dabara gatnaşyjylar öz çykyşlaryna bellediler. Hormatly prezidentimiň garaşlyk bagtymyza atly täze kitabynyň tanışdyrylýy dawarlarym ýokary ruhunetlikde geçirilýär. Hormatly prezidentimiň Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watan ýençüň mazmunlaşygy arasyna geçen şu şanly ýylda çapdan çykan kitaby asyrlyň dowamyna ençeme beýik döwletleri döreden türkmen halkynyň iň täze taryhyna öz bolşy fiýagatdyr. Milli liderimiň eserine bellenişi ýaly ata-babalarymyzyň hemişe ardy eden 2000 ýyllygynyň ahyrına döredilen garaşdy türkmen döwleti dünýäniň kartatyna münasip orna ýelep, tutuş adamdady öz şugulasyny saçyp düýünden täze, bagtyar döwrüň başlanandygyny alamatlandyrdy. Hormatly prezidentimiz kitabyň sahypalaryna garaşlyk hemde oň gözbaşlary barada pikir ýöredip, hemme beýik ýeňişleň, üstünlikleň we häzirki Türkmenistanyň barga artýan halkara awraýynyň özenini hut döwlet garaşlygynyň gazanylmagynyň durýandygyny nyktaýar. Garaşdy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň döwlet guruluşy we dünýä jemgyçiligi tarapyndan dolu gollanýan durmuş ýörelgeleri halkyň ardy üslegini we pikirlerini hemişe nazarda tutan parasatly ata-babalarymyzyň köp asyrlyk tejribesine dayanýar.
Tanıştırılış dawaralaryna gatnaşçylar döwletiň hukuk esaslarını ýygydarly pugtalandyrmak hemde jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmak gönükdirilen ihlasly işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Çykyş edenler milli liderimiziň ýurdumyzyň garaşlyk seneti münasibetli öz halkyna ajaýyp sowgady öwrülen mazmuny boýunça hakykatdan da gymmatly kitabyň berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň ägirt uly gadananlarynyň garaşly watanymyzyň okgunly ötüşiniň aýdyň beýanyny, eli diýarymyzyň durmuş ykdydatda aýdan ötüşiniň bolsa döwlet başlarymyzyň ady bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny tadylar. Bu bolsa häzirki we geljeki nesiller üçin peýek niýetliligiň şamşyragy bolan gadymy milli däplerimiziň dowamdygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Çykyş edenler garaşlyk derejesiniň Türkmenistanyň ýer ýüzüniň has durnukly ötýän döwletleriniň hatarına girenligini, gyzyklanma bildirýän ýurtlar hemde awraýly guramalar bilen köpugurly hyzmatdaşlygy ýoly goýmakça ygtybarly binýat döredenligini, şol döwletler we guramalar bilen gatnaşyklaryň iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde üstünlikli ýoly goýlanlygyny bellediler. Halkara jemgyýetçilik tarapyndan bildirilýän belent ynam we hormat milli liderimiziň oňyn başlangyçlarynyň giňden gollanmagyny üpçün etdi. Şol başlangyçlar döwrüň wajyp meselelerini çözmäge, paragatçylygy, ähli umumy howpsuzlygy we durnuklylygy pugtalandyrmaga, energetika howpsuzlygynyň täze guruluşyny kemale getirmäge, ulugulygymyna, ekologiýa we daşky urşy goramak babatda hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilendir. Türkmenistan paragatçylygyň we anaşman watany ýerine zähmet ýeňişlerine beseme urnak taýlalary Daşoğlu vilayatyna da şowly netijeler besene. Munyň şeredine o senat toplamyna durmuşa geçirilýän işlere dogry şaýatlyk edýär. Senat üçin gymmatly çygymal bolan paýtaň önülüşini artdyrma urnaky alınıp barlayan işler häzir vilayatda barha güýçli depkinlere eýe bolýar. Daşoğlu vilayatynyň paýtaçy Babaday Hanlaram öýleriniň iş depkinlerini tekilçede gowşatmazdan gaýratly zähmet çekýärler. O bu gojulyk önümleriniň satyn alyş narhlarynyň ýokarlandyrylmagy, ýerleriň uzak möhletleýin kärinetine hemde hususiýetçiligi berilmegi, owa adamlaryna işe bolan täzeçe garaýşlary kemale getirdi. Ýeri gelenler şu ýyl vilayatda paýtanyň bereketli hasyrynyň kemale getirilenini, oň ýygymyna ýokary guramaçlaryň üpçün edilýäninden bellemek gerek. Ekrançylaryň we şu ýyl kıymy gatnaşylaryň ähli tagallalary paýta ýygymynyň gyýtgy möhletde tamamlanmagyna gönükdirilendir. Şu günler vilayatyň paýtaçy daýhanlary öz borçly ýalkym saçýan agaltyny wagtyna ýygna almagy we ýyly ýokary netijelere beslemegi baş maksat edip goýdular. Artgaly bereketiň nişany bolup kalbyňa dolýan şol bol hasyly kemale getirýän ýer ýerlerine bolan bu ýysanjyň goşulanýar. Bu ähli halk alkymyşyna daxil bolmak höwesi we hyzygy her bir adamy gurşawaly. Mehriman akadamydyň dünýä ýaňsalýan beýik işlerini tüýüz sürekden gollamak bilen owa zähmetkeşleri ýurt ötüşlerine daxil bolmagy maksat edinýärler. Şeýlekde ak patrak ýalaslyp oturan gowatçyly meýdanlarda güýdüň herki amatly pursatlarynyň ören ýerlikli peýdalanýan hasyl satlary günnelik ýygnalýan paýtanyň möçürini artdyrmaga sallanmy goşunt goşýarlar. Munyň özi arkada prezidentimiň başçylygyna ýurdumyň täze ötüşlere tarap önemli barýanyny aňladýar. Kombaynlaryň vilayatyň toprak howa şertlerine özleriniň netijeligini eýem suwd edenliklerinden bellemek bolar. Her ýylla täze tehnikalaryň ýygydaly gelip gowuşmagy, öňde goýulan wezipelери üstünlikli ýerine ýetirmäge mümkinçilik döredýär. Paýtany maşinler bilen ýygnamak işine köpçüliklerin girişilmegi, günnelik taýýarlanýan hasylyň möçberleriniň epesli artmagyny üpçün etdi. Kombaynlaryň güýji bilen ýygnalýan hasylyň özüne düşýän gymmatynyň pes bolmagynyň hemde paýtanyň çalt ýygnalmagynyň üpçün edilmegi ýer ýerläriniň bu ýysanjyny artdyrýar. Munyň özi paýta ýygymy mögseminde işleriň ýokary derejede gurnalmagyna kemale getirilen hasylyň çalt ýygnalmagyna mümkinçilik berýär. Şu günler vilayatda paýtany kombaynlar bilen ýygnamak işine aýratyn köpün sörlýär. Kombaynlaryň önürjilikli ulanmagy üçin ähli şertleriň döredilmegi gowundyrjydyr. Tehniki hyzmatyň iş üstünde gurulmagy, sürüjiler, mehanizatorlar üçin oňaýly iş şertleriniň döredilmegi, mehriman akadamynyň öňe süren döwlet adam düşündirdiğin hemişelik ýörelgeçiniň barhara başlanýanyna şaýatlyk edýär. Şeýlekde paýta kabul edýän bölümlerde agat daglary barha begelýär. Şu günler ýokary hyzy bilen zähmet çeken paýtaçylara meýdan hyzmat etmek işlerde göwne jaý ýoly goýuldy. Günorta hareketmede ýanlanýan aýdymdyr saatlar joşgyny çykyşlar paýtaçylary täze zähmet üstünlikleri oklanýar. Bu jogapkärli mögsüme vilayatyň jemgyýetçilik guramalary hem işe gatnaşýarlar. Vilayatyň daýhan birleşikleriniň meýdan düşürgülerine gurulýan çäýerler özüniň ýokary ukanentligi bilen tapatlanýar.
Ol yerlerde medeniyet we sunuğu işgärleri, öýleriniň şerine waly aýdymlary, joşgyny tansary, ruhanyň çykyşlary bilen pataşlaryň armasyny getirýärler. Ağaltynly meydanlarda günorta hareketmedäki joşgyny çykyşlarda edid watanmaz, hormatlar kadamynyň dünýä ýaňsalýan beýik işleri, pek zähmetimiz, halkymynyň mukaddeslikleri watp edilýär. Bawaday hanlaryň we hünärmenleriň joşgyny zähmeti bilen ağaltyndagylary gün saýyn beýgelýär. Umuman, daşoğly ağaltyn ustatlary, hormatlar kadamynyň dünýä ähmetli başlangyçlaryny dolu gollamak bilen Türkmenistan parahatçylygynyň onanşman watan ýylynyň belentliklerine tarap önemli öňe barýarlar. Ma'lum şeýle garaşsyz baky bir tarap watanymyzyň ähli künjeklerini 2020-nji ýylyň galla hasyly üçin buğday ekişi gylgalygyny alınıp barylýar. Bu işlere Türkmen Oba Hojalygy Institutynyň ma'lumlary hem-de talipleri işen gatnaşýarlar. Talip ýaşar Daşoğlu welaýatynyň öňde barjy hojalyklarynyň birine ekin meýdanlaryna bolup, sanly telematik ulgamlar bilen dolu üpçün edilen klas gatymly tehnikalara tirkelen ekijiliň işe şertleri bilen içkin tanış bolýar. Dünýäň iň täze tehnologiýalary hem-de sanly telematik ulgam bilen enzamlaşdyrylan klas gatymly tehnikalara talip ýaşaryň erketmegi, olaryň öz saýlawalan hünärlerini, höwüslerini hada martyryp, netijelik bilen aýratyn tapaplanýar. Niyaz Fadynaq Türkmen Oba Hojalygy Üniversiteti bilen John Deere kompaniýasynyň arasynda sanly ulgam boýunça geçirilen online okuwlarym ýokary netijelik bilen tapaplandy. Matumuladynaq Türkmen Döwlet Üniversitetiniň taryh, biologiýa we himiýa fakultetläriniň 4-nji 5-nji ýyl talipleriniň häzirki günlerdäki tejribelikleri netijeli häsiýete eýe bolýar. Hormatly prezident hudaň telekeçiligiň erkin ötme barada döredýäni giň mümkinçilikleri ýurdumyzyň iş ýurt telekeçleriniň bäsişi ukypla ady günümleriniň durly görnüşlerini öňürmek işlerine uly eter berýär. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe telekeçilik başlanýaşlarynyň ösdürilmegi netijesinde Maret raýonynyň çägindäki Rowaşly çeşme hususy kärhanasyna da süýdi gaýtadan işleýän kemil tehnologiýaly enjamlar arkaly ýokary hili süýdi önümleriniň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylyna da uly tapgyry öňürilýär. Ýurdumyzda telekeçilik gatnaşyklaryň sazlaşykly ösdürilmegi, telekeçilik işleriniň bazı ykdysady gatnaşyklarynyň şertlerine laýyk ýoly goýulmagy, içerki bazarlarymyzda önüm bolçulugynyň emele gelmegine uly mümkinçilikler döredýär. Hususy kärhanalyň dünýäň ösün döwletleriniň kuwatly enjamlary bilen üpçün edilmegi netijesinde öňürilýän azyk önümleriniň hili barha ýokarlanýar. Ýurdumyzda azyk bolçulugynyň üpçün edilmegine münasip goşun toşýan Maret raýonynyň Babaday-Dayhan birleşiginiň çägindäki Rowaçly çeşme hususy kärhanasy süýdi önümlerini gaýtadan işlemegi ukyply kärhanalyň biridir. Kärhanada mallarçylyk toplumlaryndan satyn alynýan süýdi gaýtadan işlemek işleri talaba laýyk ýola goýulýar. Her günkü getirilýän süýt kärhanada bar bolan süýdi kabul edici, bakteriologiýa we himiki fizika barlykhanalardan geçirilip, önümçülüge goý berilýär. Hususy kärhanada bar bolan önümçülük bölümleri bolsa, daşary ýurtlaryň dünýä belli kompaniýalarynyň süýdi ýokary derejede gaýtadan işleýän enjamlary bilen üpçün edildi. Awtomatik usulla dolanyrylýan kuwatly enjamlar süýdi önümleriniň ýokary hili bolmagyny üpçün edýär. Häzirki wagtda bu ýerde süýdi gaýtadan işleme arkaly ekologiýa taýdan arasynda ýogurdyň 6 görnüşi öňürilip, olar 100 gramlyk döwrewap gaplara gaplanýar. Jiji harit nişanly öňürilýän ýogurdyň düzümine şeker goşulyp, ülje, şettali, gertudana we beýleki başga-da bir neçe meýweleň ballary bilen baýlaşdyrylýar. Hili derejesi ýokary bolan bu önümler özüniň ýokumlylygy insan saglygyny peýdal taraplary bilen tapawutlanýar. Bu azyk önümleriniň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän önümlerden aýratyn bellemek gerek. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan bu hususy kärhanada ýogurt önümleri bilen birlikde gatyk, gaýmak we beýleki bir neçe süýt önümleriniň durly görnüşleri öňürilýär. Kärhanada häzirki wagtda öňürilýän ýokary hili süýt önümleri ýurdumyzyň içerki bazarlaryna uğradylýar. Türkmenistan parahatçylygyň we ýananşmagyň watan ýylyna öňürçilikli zähmet çeken işur telekeçiler şanly ýerimiziň her bir iş gününe uly zähmet üstünliklerini betleýärler. Telekeçilik işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýan işur telekeçiler hususy ulgamyň oruny ýokarlandyrmak barada edýän bimeçür aladalary üçin mehriban arkadaýymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident hudaň paratatly we öňden gorjulykly başçylygyny ýurdumyzyň milli aksaýatynyň esasy puduklarynyň biri bolan Oba Hojalygyny döwrewap özgertmek, hem ösdürme uruny ägir tuly işler durmuşa geçirilýär. Şonuň netijesinde güneşi diýarymyzda esasy Oba Hojalyk ekinleriniň öňürüşiniň mukdaramy ýyl saýyn artýar.
Bu pudukda soňky ýyllarda gadanlayan üstünlikleri, ýetilen belent sepketleri, alymyň gadananlarynyň, şeýle-de innowasion tehnologiýalaryň barha giň ornaşdyrylmagynyň täsiri ören ulur. Ine şeýle ösüşleri Ahal ulaýatynyň etraplaryna ýerleşýän telekeçi kärençilere degişi bolan ýedegi ýetirilen meýweli baglanan giň meýdanyny görmek bolýar. Ýurdumyzyň Ahal vilayatynyň telekeçi kärençilerin bagwançylygy işini üstünlikli ýola goýmakda enne baý tejribe topladylar. Soňky ýyllarda vilayatyň kaka etrabyny öz işiniň usady bolan telekeçi bagwanlaryň uly topary kemale geldi. Şeýle telekeçilerin birim Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Lezzetli Meýwe Hojalyk Jemgyýetdir. Olar özlerini anandan kärene ýerlerine alma, armat, şettali, ülje we badam ýaly ençeme görnüşli meýweli baglary üstürip, ýylyna olardan bol hasyl almakda öz başarnaklaryny iş ýüzüne orkadyp gelýärler. Döwlet başçylygymyzyň halkymyza özümiziň bereketli topragymyza ýetişdirilen meýweler bilen bökdönşsiz üpjün etmek babatda öňde goýan gözifelerinden uğralýan telekeçi bagwanlar şu günlerim ihlasy zähmet çekýärler. Ihlas siňdirilen aňyrtyny bertine gözi ýetmeýän dürli reňke bürelen baglyk meýdanlar daýhan we uny galkynyrga. Telekeçi bagwanlar dürli görnüşli meýweli baglary ihlas bilen ýydyk etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýetişdirip durmak babatda da ýydyk aladalanýarlar. Ýaş nahallary ýetişdirmekde ilmiň gadananlaryna netijeli peýdalanýar. Şeýle hem bagçylykda öňde barja tejribeler ýydyk derli öwrenilip, talap bildirilýän täze görnüşler önümçiligi ornaşdyrylýar. Işleň netijeli we täzeçe gurnulmagynyň hasabyna vilayatda telekeçi kärençilerin ihlasy bilen meýweli baglaryň meýdany ýydyk derli giňeýär. Diýärmede bagwanlyň netijeli zähmet çekmegi, halal zähmetiň hözirini görüp ýaşamak üçin döredilen mümkinçilikler bolsa, etrapda bagwançylyk işiniň geljekde hasam ilerlemegine ýardam berýär. Ýergelene bellemeli zatlaryň birim telekeçi kärençiler tarapyndan ýetişdirilen meýweli baglaryň döwrüň ösün talap bolan damjalaýyn usul arkaly suwarylmagdyr. Bu döwrüwap tehnologiýalary owa hojalygyny ornaşdyrmak işleri ýurdumyzyň çar kunjuna dowam etýärli. Ahal vilayatyna da bir kemsel ýerine ýetirilýär. İşleň gyzgalanlyk etmegini Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Kaka etrap komitetiniň agdy bir işgärleri bagwanlyň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň ýardamlaryny berýärler. Vilayatyň Kaka etrapynyň halal zähmetden bagdyrysgal hem döwlet tapýan ekrançy bagwanlarynyň häzirki wagtda çekýän gujul gaýraty ýorulan zähmetleri halkymyzyň toý saçaklarynyň ýyl günümiziň günlük sarp edýän meýwe önümlerinden hemde olardan taýýarlanýan nazy nygmatlary bilen hemişe dolup durjakdygyna bolan belent anamy pogtalanyrga. Dürli urura başlanan maslahatlara şäherlen geçirilmegi üsüşdürmeden öz boşly beýany urlýar. Dawralar halkymyzyň asyrlyň jümüşini göz başaryp gaýdyan gadymy däpleriniň parahatçylyk döredijiligiň insan perwerligiň dawaranýanyny alamatlanyrdy. Döwlet başçylygymyzyň 2020-nji ýylyň 13-nji oktýabryna geçiren Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisinde halk maslahatynyň agzalarynyň öňüne goýan wezipelerini giňden ýaymak maksady bilen hormatly prezidentimiziň kanunçylyk özgertmeleri, döwlet berkararlygynyň, halkyň agdaberliginiň, adam hukuklarynyň kepilleri atly maslahat geçirilip, ona çykyp geplenler milli liderimiziň alperýän hukuk özgertmeleriniň taryhy ähmiýetini, milli kanunçylygy döwrüwaplaşdyrmak boýunça ýurdumyzda anyp berilýän işleň halkyň behwidine gönükdirilen barada giň işleýin beýan etdiler. Maslahatda belenşäli demokratik hukuk we dünýäwi döwlet hökmüne hemişelik betaraplyk derejesine eýe bolan ýurdumyzyň meýzemet hukuk esaslary gün-günden berkeýäp, şol sanda watanymyzyň döwlet guruluşynyň esaslary we parlament guruluşy kämilleşýär. Döwletimizde hukuk medeniýetine esaslanýan döwletdiligiň häzirki zaman nusgasynyň kemale getirilmegi hemde ösdürilmegi tutuşlygyny hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän beýik işler bilen baglanşyklydyr. Maslahatda çykyp geplenler mehriban arkadamyzyň halkyň behwidine gönükdirilen ýurdumyzyň gülläp ösüşini nazarlaýan belent wezipelerini we gymmatly maslahatlaryny ileri tutup zähmet çekjekdiklerini belediler. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan ýylyp aglan edilen şu ýylda garaşy baky bir tarap watanymyzyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk toýy aýratyn buýsunç bilen belenilip, bu sene agdaber halkymyz üçin aýratyn ähmiýetli, buýsunçly wakadyr. Biziň her birimizi täze has belent maksatlara galkyndirýan şanly senedir. Bular baradaky gürrüňler maslahatlaryň çäreliň özüni düzüp, berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe watanymyz dünýäde parahatçylygyň asudalygyň hökm sürýän
ýerlerinden ýurdyp, çal tepkinle özgörýän hemde ösýän döwlet hökmüne giňden tanalyap. Diýermizde halkyň awadançylygyna gönükdirilen ägirt uly taryhy maksatnamalar amala aşyrylyap. Mukaddes garaşlymyzyň şanly 30 ýyllyk bolsa, täze zähmet üstünlikleri bilen garşylandy diýip çärelerde bellenilip. Iki palataly täze parlament ulgamynyň emele gelmegi, döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň durmuşyny mundan beýlekde demokratiýalaşdyrmagy, hukuk we dünýäwi esaslaryny berkitmäge, häkimiýet bilen halkyň agdy bir jewit hereket etmegine, her bir adamyň hemde ýurdumyzyň sebitleriniň bähwitlerine dolu derejede hyzmat etjek häzirki zaman şertleň dördürmegine gönükdirilendirip, bular bardaky gurrunlar çäreleň içinden erşargaç bolup geçdip, maşgala mukaddessigi milli gymmatlyklar çärelerde esasy üns berilen ugurluň biri bolup, sagdyn durmuş ýörelgeleri bardaky çykyşlara da uly orun berilip, ýokur ruhulentlige beslenen dawarlar giňerim bilen tapawutlanıp, belentden ýanglanan aýdymlar raýatlyň şatlygy çäreleri öz boşly bezek berdip. Çäreleň her biri türkmen halkynyň belent insanperwer maksatlara ıgrarlygyny, onuň parahatçylygy, hoşniýetli goňşulygy hemde ähli-umumy awadançylygyň we rowgaçlygyň bähwidini netijeli gatnaşyk etmäge tarap ýygyderli ymtylmalaryny alamatlandyryp. Giňerimdäki dawarlarda kuwatly ruhy mazmun jemlenip, ol belent raýatlygy we watançylygy terbiýelemekde uly ähmiýete eýdirip, bu bolsa çärelerde öz beýany tapdy. Dawarlyň ýokary ruhlentligi halkymyzyň miýzemez agdy birligini, betewlügini alamatlandyryp. Türkmenistanyň parahatçylyk we dörejçilik ýörelgesini üýtgewsiz agrarlygyny aýdyn görkezýär. Halkymyzyň ruhy hemde demokratik tejribesini, milli betewlük we jewitligi alamatlandyrýan çärelere ýeşen häsiýet mahsus bolup, Edi watanymyzda dünýäniň ösün döwletleriniň derejesine çykarmagy gönükdirilen giňerimli maksatnamalar we özgörtmeleri ösünlikli amala aşyrýar. Ösün ykdysadyety kämil syýasy ulgamy bolan demokratik hukuk dünýäwi döwletimiziň benýadyny barha berkidýär. Dawarlara bedek beren ajaýyp ogadynlyk biziň her günümizde mahsusdur. Ol berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni hormatly prezidentimiz tarapyndan amala aşyrylýan işleň üstünlikleri beslenmek bilen berk baglanyşyklydyr. Hormatly alymlar, ýurdumyň raýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 16-njy oktýabrda saat 20-den 17-nji oktýabrda saat 25-ne boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gurulunyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna azky multwar bu nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal usury. Howa gijetine 12-17 gradus gündüzüne 24-29 gradus. Kenariýa etraparyna 19-24 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyna azky multwar bu nordan teleskonto 7-9 metr ýetýän şemal usury. Howa gijetine 5-10 gradus gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna az bulutly baryp temperatura gündüzden teleskonto 5-10 metr ýetýän şemal usury. Howa gijetine 3-8 gradus gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna az bulutly baryp temperatura gündüzden teleskonto 6-11 metr ýetýän şemal usury. Howa gijetine 3-8 gradus gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Daşowut vilayatyna az bulutly baryp temperatura gündüzden teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal usury. Howa gijetine 2-7 gradus gündüzüne 17-22 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly baryp gündüzden teleskonto 7-9 metr ýetýän şemal usury. Howa gijetine 6-8 gradus gündüzüne 22-24 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça oktyabr aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar.
Edi vatandaşlar güýz pasyna günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasynyň aýrytynlyklaryna laýyklyga gynmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozun bölüşikleriniň hadydan 8 oturum artma bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Uňaýsyz täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islerini pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habar repeşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşýände bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.